Siz yakynyňy söý, düşmanyňy ýigren diýlenini hem eşidensiňiz. Emma men size diýärim, düşmanlaryňyzy söýün. Özüňizi izarlayanlar üçin doga dilek edin. Şonu siz göktäki ataňyzyň ogullardyňyzy suud edersiňiz. Göktäki ataňyz öz güneşini yamanlaryň hem, ýagşylaryň hem üstüne dogdurýar. Ýagmyryny dogrularyň hem, egrilerin hem üstüne yağdırıyar. Siz özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, onu näme syýlyk alarsınız? Salgyt ýygnaýanlarda şeýle etmeýärmi näme? Diňe öz dostlaryňyza salam berýän bolsaňyz, onu näme artykmaç iş edýärsiňiz? But parazlar da şeýle etmeýärmi näme? Şeýlelikde göktäki ataňyzyň kämil bolşy ýaly siz hem kämil bolun.